أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu hormatly musulman doganlar. Allah tebaraka ve taala ve taqı cumawunni ediyen ve etçek taat ve ibadetlerinizi, etçek dua dileklerinizi ve bugün erde ediyen hayır hasanatlarinizi Allah'da üçün edilen her bir amal ödergahını kabul eyle. Ol salih amalların, ameli salihlerin hürmetine kıyamet mahşer gününde rahmet edip radi olup Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın şefaatine nail eylegen bennelerinden aylanırsın. Gelecek neslimizde de inşallah hayır hasanatı bilen kunu ma'as salihin ve kunu ma'as sadiqin diyen ayete layık olup yaşamanı başaran nesillerden aylanırsın. Hormatly musulman doganlar, inşallah şu günkü wagtymyzda ayallık vazifeleri ve ayallar hakta käbir zatlar aytmaklykça inşallah herhalde bu cumamada değil, inniki cumamada da gidecek ýaly wagtymyz uzunrak İnşallah hayırlanırsınız deyip umid ediyez. Ayarlık diýilýän zady ayal öz yerini, erkek öz yerini bilmese in kyn şol. Geçen wagtlarymyzyň birine maşgala durmuşy barada, maşgala gurmakluk barada da wagt edipdik. Onu da käbir zatlar eşitdiňi diýeni aýratyn bu wagtymyzda ayarlyk wezipeleri barada wagt etmeklikçi inşallah aýratyn hem ayallar hakda. Günümüzde erkekler ayallar barada bilmeli zadyny dolu bilip ayalların öňünde berk durmasa azgın zatlar, azgın eşitilýän gepler, azgın öwrünilýän zatlarken. Şoň üçin kıyamet mahşer gününde erkeklerin ayallarına hakim çykmadyňyzmy, ayallarynıň öňüne almadyňyzmy, erwetlikleriniň öňüne almadyňyzmy diýip utananlardan bolmadygymyz üçin öwrenmeli, bilmeli zatlarymyz eken inşallah. Hayırlanarsınız deyip umid ediyez. Ayırın şu taydı bir daha ba ayırın. Allahu tebaraka ve taala Kur'an-ı Kerim'in 4. surasynyň 32-nji aýatyna وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللّٰهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِّمَّا اكْتَسَبُوا وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِّمَّا اكْتَسَبْنَ Sadakallahu'l azim. Allahu tebaraka ve taala aýdýa, inne ayallary kastediýär berde ayet şeýle. Ey bennelerim, siz Allahu Teala'nın käbiriňizi käbiriňizden artykmaç edenine bizem şolar ýaly bolaýmalylar diýip arzu etmeň. Erkekler üçin öz eden işlerinden paýy bardyr, ayallar üçin öz eden işlerinden paýlary bardyr diýär. Bu aýatyň inmeginiň sebäbi şeýle diýjem, bu günlerde bir gün enemiz Hazreti Ummu Seleme radıyallahu anha şeýle diýär. Leytena kunna rijalan fejahadna ve kana lana misla ar-rijali. Käşem biz erkek bolsadyk, din üçin jihada gidip, göreşe gidip, watan üçin, arnamyz üçin, din üçin söwüşip şehit bolsadyk, kafirlerle uruşup kän sowaplar alsadyk diýip höwet edip şunu ýalsadylar aýdýar. Enemiz Hazreti Ummu Gülsüm. Şonda şu ayet iniye. Ayet-i kerimde kastediyani iki zat çykýar şu taýdan. Birlenji sizi diye sizin käbiriňizden artykmaç edenine. Käbiriňizden artykmaç etdim diýeni ayallardan erkekleri artykmaç etdim. Şonu kastediýär Allahu Teala. Yani ayet-i kerimede belli bolýar. Allah-u Teala erkekleri ayallardan artykmaç etdim diye. Yani bu artykmaçlyk olar erwet, olar gow diýilen manada değil. Dogumlullukda, ekavırlılıkda,
jogapkärçilikde diýdi. Bu diýiligi erkekler ayallardan artykmaz etdim diýiligi, ayallar pestir, ayallar elbettir, ayallar gowy däller diýilen manada däl. Güç kuwwatdy şu manada üstün etdim, artykmaz etdim diýär Allahu Teala. Amma takwalyk gödyetiminde erkek ayal tapawudy ýok. Kim sogab köpetse şu Allah'ın artykmaz. Şonuň üçin Ummu Gülsüm enemizem, Ummu Seleme enemizem şonu hani bu sahaba ayalları, peygamber gören ayallar bular takvalykdan o söz diýe, adgynlykdan näl, takvalykdan diýe. Hani erkeklerden bizim deň derejede bolaymy, erkekler bilen deň sanaşmak niýeti bilen näle sogap açydan. Ayallygyndan şunu bilmeli. Doğru, aydalanna erkeklerin plan sözde aydalanna erkeklerin kän sogap agdanylýar. Meselem bizim erkekler ýaly imam bolup sogap gazanaýsak, adançylygyň sogapy gat ulumuş, adançylyk üstünde urşmaklygym dogrumus diýip adan aýdyp sogap gazanaýsak diýen bolsa, onu şol ayal öýde imam bolup bilena, öýde adan aýdyp bilena, ýöne adan aýtjak ärine ýa-da adan aýtjak imam boljak ärine ýa-da adan aýtjak ärine ýa-da şu adançy bilen imamyň ýerine baryp uýjak jemaatdan biridir ýollaşy. Şoňa hyzmat etse, şu äri baryp adan aýtsyn, imam bolsun, jemaat bolsun, şonuň ýuwup ardyp geýdiren eşigini geyip, şonuň taýinlap ýediren naharyny iýip, şonuň ayal bilen erkege berilen lezzetten öz ärine hyzmat edip, äriniň ýagdaýyny gowlap, nastreniýasyny açyp uğratmasy, şu äri ojogundan ayalının yanından çıkıp nire gidip näme sogap gazansın ayalına ýazylyp duranlar şol. Şoň üçin ayallygyndan kemsinmeller äriňiň sogap işetmezine olana sebäp boljak bolun we soňra da äriňde gow arasynda hyzmat edin, äriňiň gow geýinmesini, gow ýeşip güç kuwwat edilmesini we sogap işleri höwesdar bolmasyna on gowuny açyp hyzmat etsen, äriň gidip näme sogap ýeşetse, haýsy sogap etsin, sen hem şo sogap eden ýaly sogabyny alyp dursun. Gaýta aýallaryň aňsat, oturup bize hyzmat etse bolup biz näme sogap etsek orada ýazylyp durmaly. Şoň üçin bu taýda bu aýet-i kerimede şo kast edilen. Hani Ummu Seleme enemiz şu erkeklerin edibilýän sogaplaryny biz öýde oturup ejiz halymyzda, naçar halymyzda gidip edibilemiz. Keşken bizem istedik diýen manada diýär Allah Teala da bu aýet-i kerimeni kimsini oturman. Yani erkekler bizden üstünde bizem şolary ýaly bolaýmaly diýip oturman. Yeter ki äriňizde hyzmat edin, o äriňiz bilen bolun. O şol inşallah size yeter diýär. Ayet-i kerimeň izin aýdýar, erkekler üçin hem ödeden işlerinden paý vardır, ayallar üçin hem ödeden işlerinden paý vardır diýär aýetin dowamında. Diýmek sogap meselesinde Allah Teala hiç birini o kemsitjek gel. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde aýdýar. İnnemen nisa'u şaqaiqur ricali. Ayallarım ahlakta, yani hasiyette, tebigatda, yani hılkatta Allah Teala'nın yaradışını erkek adamlar ýalylar diye. Yani hak hukuki hemme zatda deňdir diye. Allah Teala atamız Adam aleyhisselam yaratdy. Onun çep kapırgasından Havva enemizi yarattı. İnsan ikisini de akılla verdi, dille verdi, yürek de verdi. Şoň üçin hiç bir zadyny kemsinmeler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýene bir hadis-i şerifinde aýdýar: "İnnallaha la yanzuru ila suwarikum ve ejsadikum ve innema yanzuru ila kulubikum ve a'malikum." Yani Allahu Teala sizin owadonluğuňyza, daşky keşfiňize seretmeýe, belki Allahu Teala sizin ýüregiňiz bilen edýän işiňize seredýär diýipdir. Yani bizim owadon bedenimiz, owadon ýüzümizin bolanynyň Allah'nyň ýanyna hiç gilgadyr gymmaty ýok, hormaty ýok. Allah'nyň ýanyna gowy ýürek bilen, gowy amalyň bilen çykyş etmeli. Allahu Teala sen eden içiňdäki innehu alimun bizatis sudur diye Mülk surasında Allah Teala şüphesiz Allah sudurun daqini bilgucudur. Yüreğin içinde kadar men bir minuttan kalbama näme pikirin geleceğini bilemek.
Ama Allah Celle Celaluhu menin yüreğimin häzirki pikirini de gelecekki pikirini de bilýär. Şonuň üçin yüreğinde gowy niýetiň bolsa, eger köngül salahiyetde bolsa, yeter benne kaýu niýetde bolsa diýär Allah ýerişan. Yani yüreğinde gowy niýetiň bolsa Allah yetirýär. We Allah'nyň öňünde artykmaç bolan adamlar kalbyna gowy niýet bolup, ýaxşy niýet ýarym döwleti gowdatlary höwet edip, gowdatlary net edip, we dilinde de gowdatlary sözläp, aklynda da gowdatlary besläp, salih amal edenler ana şolar Allah'nyň ýanyna artykmaç adamlar şolar edýjem ha. Şonuň üçin adamın keşfine, sıfatyna bakylmaýa. Geçenlerde Mu'idi diýilen bir gaty güýçli alim ýaşap geçýär. Onun adabra yerin yüzüne yayrap şeyler var. Mu'idi diýilen adam şunu ýaly alim, şunu ýaly o amanatdar, şunu ýaly o ba amal. Öw ýerlerde her kim şu Mu'idi diýilen alim nähil adamka bir nurany görmeýän adamdyr. Mun ýaly adawaty bolsa diýip her kim höwet edýän muny görmäni. Onun uluk yurtdan bir adam şonuň adawatyny esdiýärden şu Mu'idi diýilen adamyň bir göreýünni adawaty gasya ýerde diýir wagtyna şunu görüp bir haýyrda wadyny alaýyn nähil görmeýän adam hadip şu adawaty ýaly bir üýtgeşi adam görjekden uluk ýol söküp gelýär. Ondan sonra bir Mu'idi diýilen adamyny tapýar. Görse arlyjak kiçiräjik boýly bir bit gelsijek adam bolmaly. Bir mürşürek bir hiç bir göreýin ýene adam ýa göreýin bir höwet eder ýaly adam däl bolma Allah Taala her kime bir fiýne üçin bir sypat berýär-de. Bu adam şonça ýol söküp gelde bir näwer ak sakal görmeýän nurana bir zat görjekden gördi çepiklize bir arlyjak bir zat ökünüp şunu diýýär. Tesma'u bil mu'idi hayrun min an tarahu. Hay mu'idiniň özüni görenimden adyny esitip adawatyny esitip ýören gowa kenleýi diýip ökünlü diýärler. Şonça ýol gelenni bir arlyjak bir zat. Buny Mu'idi diýilen hazratlar eşdiýärmiň beýdip uzak ýol söküp görmäne gelenni ökününni eşdiýär de şunu diýipdi. Ahi innel insana leysa bijazurun innamal mar'u bi asgharihi iza qala bi lisanihi ve iza tekellama bi lisanihi ve iza tefakkara bi jananihi. Manat şeýle ey doganniýa indi bu ökünlü de uzak ýol söküp bir çepeklice birini gören ökünlü de ey doganniýa adam diýeni göwresine etine ganyna seredilip baka berler ýaly ol bir öküzäl ahyrin. Adam iki kiçijik zady bilen adamdyr. Yani iki sancak bir kiçijik bir zady bar adamda. Şoň bilen adam adamdyr. Ol iki kiçijik zat biri dillir, biri de yürekdir diýär. Bir tillir, bir de diller. Yani tilliyle ta bilen aýdylsa şu gürleýän dile diýilýär. Dil bilen de harp bilen türki dille aýdylanna ýüregi diýilýär, kalba diýilýär. Adam pikir edenle yüreği bilen pikir edip, geplerini dili bilen gepleýär. Ine şu iki zat gowy bolsa, yüreği pek bolsa, dili de süýjü bolsa, şol insan gowy insanlar diýär. Mu'idi şeýle diýenden ol adamam öz-özüne käýinip ökünüp, yani bu aýdan sözünem odunluk bilen, malakatlyk bilen gowy edip ýerine ýetirip diýär bolyn. Yani ökünen adam täzeden özüne gahar gelip yerdirmap, öz-özüne käýinip seteftahu qadarahu iza fataha fahu. Hay biraz howlukdymo. Howlukmadyk bolsam agdyna açsam onuň gadyryny biljek ekenim o diýip ökünni diýär. Yani adamyny bedeýän zat onuň göwresi, onuň owudunlygy, onuň ad awraýy, onuň pulu däl, onuň ata-babasynyň planlarydan o diýilmekligi däl, adamyň şu iki garaş dili süýjü bolmasy we adamyň ahlakly, takwa bolmasy, gowy niýetli bolmasy, ýaxşy niýetli bolup, ýaxşy dilli bir agdy dogan adam diýenler Türkmen bir gowy adam görse. Şoň üçin adamyň bedeýän zat sypat däl edýär. Adamyň bedeýän zat süýjü dil. Muny aýallagyny düşünip hususan edip aýtdyk. Süýjü dil, gowy ahlak, gowy yürekdäki gowy niýet adamyny bedeýän zat, adamyny adam edýän zat şoda edýär. Şoň üçin
Allah Teala Adem'in amalına bakaveriye, sıfatına bakaverenak, onun için Kur'an-ı Kerim'in Hucurat surasının 13. ayetinin aydiya, A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyuhen nasu, inna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şu'uban ve qabaile lita'arafu inna ekramakum indallahi etqakum innallaha alimun habir. Sadakallahul azim. Ey adamlar, men sizi bir erkek, bir ayallan yarattım. Ve birbiriniz bilen tanışar yali sizi tire tire, tayfa edip böldüm. Hudaýyň ýanyna fiýlegliňiz, hormatlygyňyz, takwaňyzdyr. Hudaý hemme zady siziň hemme ýagdaýyňyzy bilýändir. Siziň hemme halyňyzdan habardardyr diýe. Yani Allah Teala men sizi bir adam, bir atydan, bir erkekten, bir ayaldan, yani Havva eneminden Adam aleyhisselamdan yarattım. Yani bir nesilsiz. Bir adamın, bir erkeğin, bir ayalın neslisiz. Yani sizi birbirini tanardınız, birbirini hormat ederdiniz deyip tire tayfa ettim diye. Yani tire tayfani bilmeli, o tire plan, bu tire plan deyip her tireğim tarihine ervedi, bula eşek eken o dileni vardır. Her tireğim tarihine tuğulümü, berekallah, hüvet eder yan adam eken o, çağlamız keşkem şunu yalı olayete değil yan adam vardır. Tekesinne de vardır, yomudunne de vardır, nohurunne de vardır, alilisinde de vardır, barsınne de vardır. Ahir insan olsa, govsu da vardır, ervedi de vardır. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de açıkça buyuruyor, tire tayfa o ayrımcılık edip o tire plan, bu tire plan demeklik için ne? Birbirini silap hormat etmeklik için, tanışıp birbirini silap hormat etmek için yarattım diye. Tire ve tayfa edip böldüm diye. Sizin Allah-u Teala'nın yanına en arttıkmacınız takva olanınızdır. Takvalığı bir deyen zat da ediptir edeceğim. Bir adam gece günlüğü takva deysinler deyip belki riya için etmese de gece günlüğü namaz okuyup, günlüğü ağız bekleyip, şeyle takva olsa, görüyen gözünü, dilini Kur'an'dan ayırana, duzunu Kur'an okuyup, ya hadis okuyup, ya görsen ağız bekliler, ya görsen namaz okuyup, ama bir öğülen gürleşenle ihtiyalak olup, bir de hareketleri olsa, bar takvalığının görkünü alayanlar. Edip dileyen zat, ve özünün özgani, özünden artık gördürüyen hasiyet adamini bedeyen zat şudur edeceğim. Oysa Peygamber aleyhisselam şeyledi. Peygamber aleyhisselam özünden özgani özünden artık gördü. Özünden özgani özünden kendiledi Allah-u Teala'dan. Biz de Peygamber aleyhisselam şu sünnetini yerine getirip özümüzden özgani özümüzden artık görüp özümüzü her kimin önüne pes görüp hemişe İlunun hayır duasına metaşligimizi bilip birbirimize dua edelim deyip ve birbirine dua eder yalam govu işler edip yaxşı iş etti men hayırıma dua etsene men hayırıma yaxşı dua edever dime sen bir yaxşı iş et o yürekten sana dua etsin yürekten seni Allah-u Teala'dan dilesin. Onun için Allah-u Teala'nın en hayırlıyımız kim eken planlardan veya plan bay değil ya da plan alim değil takva olan adam Allah-u Teala'nın önünü hormatlı eken edeceğim. Peygamber aleyhisselam bir hadis-i şerifinin aydiya men sarrahu en yekuna ekremen nasi felyettekillah. Hayti bir adamların en qovsu olmağı istese takva olsun deyiptir. Yine o hadisinde Peygamber aleyhisselam aydiya aleyke bihusnil huluki fe inne ahsenen nasi hulukan ahsenuhum dinen. Siz qoğuluklu olun. Qılığı adamın dini de qoğudur deyiptir Peygamber aleyhisselam. Bak Luqan görürüm. Siz qoğuluk hasiyetli olun. Qoğuluk hasiyetli adamın dini de qoğudur. Çünkü dinini qoğu tutuyan adam qoğuluk hasiyetli olmalı. Neyil qoğuluk hasiyetli adamın dini qoğu? Çünkü o Peygamber aleyhisselam geçirimli oluptur deyip geçirimli oluyor. Peygamber aleyhisselam yamanlığa yaxşılık ediptir deyip yamanlığa yaxşılık ediyor. Peygamber aleyhisselam güler yüzlü oluptur deyip güler yüzlü oluyor. Dinini qoğu tutuyor, qılık hasiyeti de qoğulanıyor. Çünkü o dinlerdeki Peygamber aleyhisselamı öykünüyor. Şonu yalı olacak oluyor.
Allah Teala eti'ullahu eti'ur Rasul. Allah'a boyun olun ve onun Resulüne boyun olun dedi peygamberinin ahlakı ýaly ahlaklanjak bolýar. Onun gowgul hasiyet de onun takwalygy ertiýär. Şonuň üçin gayrat edilin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine bir hadis-i şerifinde şeýle diýär: "El haya'u hasanun velakinnehu fi'n nisa'i ahsanun." Utanç, haya hemme adamlarda bolsa gowudur diýipdir. Ýöne ayallarda bolsa hasam gowudur diýipdir Peygamber aleyhisselam. Sahih bir hadis. Yani utanç hayalı olmakluk adamın beýdeýän zat iň gowzat şodur diýipdir. Erkekler utanç haya erkeklerde bolsa, yani adamlarda utanç haya bolsa gowudur, ayallarda bolsa has gowudur diýipdir Peygamber aleyhisselam. Yani utanç haya ayal adamyny bir bedeýän bir zat edýjema. Şonuň üçin utançly hayaly boljak bolmaly. Peygamber aleyhisselam utanç hayaly bolupdyr. Utanç hayany ayallar özüne has baýda edinjek bolmaly. Yine de bir hadisde Peygamberimizin utançlygy hakyndaky bir hadisde alim ulamalar sahabeler riwayet edip Peygamberimizin utançlygyny tarif edip aýdylan bir sözde näme diýär? Kana ashaddu haya'an min al-'adra'i fi khidriha. Bizim Peygamber aleyhisselamın ahlakı bilen ahlaklanjak bolmaly. Allah'dan buyrukdamy? Peygamberimize meňdejek bolmalymy? Peygamberimizin utançlygyny tarif edip şeýle diýipdirler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin utançlygy göýe bir ýüzi perdeli gyýdyň utançlygy ýalydy diýipdir. Peygamber sallam şeýle bir utançlyk eken ýüzi perdeli, ýani o döwürlerde ýüzi perdeli aýal maşgalylar şeýle odan şeýle görmegeýligini gizläp, yani odan görmegeýligi sypata baglaman, takwalyga baglap, şeýle takwa, şeýle utançan aýal maşgalylar ýüzi perdeli bolar eken. Hiç bir yerini owradyny görkezmen şeýle ýaşar ekenler. Sahabeler diýdi Peygamberimiz şeýle bir utançaňdy, hamala bir ýüzi perdeli gyýdy maşgalaly alyp utançaňdy diýip Peygamber sallam utançlygyny näme tarif edipdirler. Hatta şeýle utançaň eken bir gün sahabeler gelýär Peygamberimizin ýanyna. Peygamberimiz hemmesi söýýän Peygamberimizden bir zat öwrenjekden ýatsydan soň gelýärler. Peygamber sallamyň ýanyna herhalde akşama yatsa geldi Peygamberimiz zaten mescidin öz gapdalyna ýaşaýar. Namazdan soň Peygamberimiz bilen çay çörek ýerlerde oturup berýärler. Ay ondan gurun mundan gurun sahabalar bilen Peygamber aleyhisselam ýadaya yatasy gelýär, ukus tutýar. Emma utançlykdan ýa-da ýanky mehmanlara anany bolluly hani bir bilen ýadadyk, sizem ýadan soň gelişir bir ýumşaklygyny maýdaýjak ýaly bor, ona maýdy bilen hakda şeýle utançaňdy diýe şolary ýadadym ýatasym gelýän öýleýüne dargaýsak nähil bor diýip şunu aýdy bilen hakda Peygamberimiz. Şeýle utançaňdy diýe. Allah tebarek ve teala Peygamber aleyhisselam üçin sahabalara käýinip Kur'an-ı Kerim'in Ahzab surasynyň 53-nji aýatyna Peygamber aleyhisselam utançaňlygyny aýdyp hem de olaryň Peygambere adar ber, men günne oýsunlar ol din jaltyn diýen aýatdy şeýle aýdy. Auzu billahi mineşşeytanirracim. İnne zalikum kana yu'din nabiyya feyestahyi minkum wallahu la yestahyi minel hak. Sadakallahu'l azim. Sizin şu gurrun edip oturmaňyz Peygambere eziyet bolýar. Peygamber de sizden utanýar. Emma Allah Teala utanmaýar. Ey sahabalar, hetdiňizi bilin diýip sadakallahu'l azim Allah Teala ayet okuýar. Yani siz oturýarsyňyz, Peygambere eziyet edýäňiz, oň ýatasy gelýär, ýadady, yatmaklyk wagty geldi. Siz Peygambere eziyet edip oturýarsyňyz. O Peygamber size ýadanlygyny aýdyp bilene utanýar diýär. Emma men Allah dostumy utansa meni tanamak, size käýýän hetdiňizi bilin. Dargaň öýüleýiňiz diýdi de. Yani Peygamber aleyhisselam utançaňlygyny Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de beyan edýär edýjema. Şonuň üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemişe utançaň bolupdyr we sahabalaryna da utançaňlygy ünnäpdir we biz de sahabalar Peygamberden we sahabalardan
öwrenmeli zadymyz utanjyňlyk, haýalylyk edi jemaat. Indi şu äraýallyk barada gurrun açdydanym bu zatlar aýdyp oturdymän. Äraýallyk gurrunyny şu aýdyp oturan zatlarymyz iň gerekli zatlar şular. Muayidi hazratlarynyň görksiz bolsa-da alımlygynyň, takwalygynyň öňdeligini tarif etdik. Owadan loňa görme görküňe baýranyp käbirleri bolýa. Öz owadan görme görk Allah nesip edipdir. Eğer bet nişanrak bolsa ulumsuluk taslaya. Ya şuna meňdes, ya durmuşa çykjak bolsa öz owadan mi gelýän gudaçylyk ölýäni dannaya. Ya şuna meňdes. Öňünden bu zatlar aýdýany we äraýalyň meselesine girjek inşallah. Ýöne bu zatlar şu äraýal bolup agdyr ýaşamaklikda gerekler. Pesperli bolmagam, görme görküňe seretmän takwalygyň seredilýänligini bilmekligim, utanç hayaly bolmaklygym erkege de aýaly da ikisine de deň derejede gerekler. Ýöne Peygamber sallallahu hadisine görä utanjyňlyk aýallarda bolda has gowdur diýipdir. Yine de Peygamber aleyhisselam haya barada, utanjyňlyk barada şeýle bir hadis aýdypdyr. El haya'u vel imanu qurina jemi'an fe iza rufi'a ahaduhuma rufi'al aharu. Haya bilen iman goşulan bir zatdyr, bir bilen bagly bir zatdyr. Bir adamdan haya aýrylsa, imany da aýrylar diýipdir Peygamber sallam. Utanjyňlyk haya etmeklik ol iman bilen ikisi bir zatdyr diýipdir. İkisi baglydyr bir-birine diýipdir. Eger bir adamdan utanç haya gitse, ona ol adamdan imanam gider diýipdir. Yani iman bolan ýerde utanç haya wa utanç haya bolan ýerde iman ma. Bir adam bilip goýun edi jemaat. Kiçilikden hiç Allah barada, peýgamberi barada, din İslam barada hiç zat eşitmän. Ýöne tebigatyna utanjyňlyk, gow ahlaklylyk ba bolsa, hiç şüpheňiz bolmasyn. Allah Teala adyllar. Allah Teala her bir zada ýetýändir. Eýder din İslam'a geler şol adam. Eýder hidayeti imana geler şol adam. Şol utanjyňlygyň bereketinden geler şoňa. Allah ona nesip eder. Şonuň üçin utanç haya, iman ikisi bagly bir zat. Şonuň üçin namazly bolubam, namaz okada bolýarlar. Borda şon ýal namaz okanymdan diýdirmeliler. Bula utançsız eken o, bula hayatsız eken o diýdirmeliler. Öňüm bir wagtymda aýdypdyk näme? Allah Teala adama 4 sany jowher berýär diýjemän. Peygamber aleyhisselamyň hadis şerifi. Birinçisi akıl, ikincisi iman, üçüncüsü utanç haya, dördüncüsü de ýaxşy amal. 4 sany pulu satynan bolmayan, baýlyga satynan bolmayan gowluk jowher, pulu satynan bolmayan baýlyk, iman, utanç haya, ýaxşy amal, akıl. Şu 4 jowheri pul bilen satynan bolanak. Şol gymmaty bahada bolmadyk zadyň 4-üň biri de utanç haya diýjemän. Şoň üçin olaryň ogrusy bar diýdik, akylyň ogrusy gahar gadap, imanyň ogrusy görüpçülük, utanç hayaň ogrusy nefsçiňlik we ýaxşy amalyň ogrusy da haram işlere edibilmediňde höwetsar bolmakluk, höwet etmeklik diýipdik. Şoň üçin gaýrat edeliň diýjemän. Gyýnan ýaz günümizde gatykyn aksakal ýaşullarymyz ka ojoklarda gereğinden artık gereğinçe fiilanylmaýar. Ayal gıylanmadı teriyelemeklikte katı izde var ya. Hele şu musulman doğanlarımız, namaz okuyan doğanlarımız berk duracak yalık, köp son yalık mına var hayküş diyen, yok may diyenin köpü de namazlı adamın çağalarım çıkaya. Beyle olmalılar. Ayal gıylanmadı bizim yüzümüzün tuğu edeceğim abi. Şunu belli koymalı. Ayal gıylanmadı hayküş diymeli. Bunun giyinisi çeninden çıktı. Başları, tom sayıları geliyor, onun başları gıynaşlı. Çalma diýen bir bela taptırlar bolýan, doktor adam bolsa, mollum adam bolsa, bir çoloşya diýsen, ona bolýar diýsek, şeýle wagt bir türkmeniň özüň ýaşanşy bolar. Şondan aýyrmajak bolaýlyň. Tom sayılar tiýin edýän bolyn, başa gıynaşly. Hewrudyn köýnekli, ýeňem egninden aşağı bir 4 barmacık bar, ondan aşağı ýok, ýalanaç. Bollugy däller şo. Ol gayri yurtlarda akyal plyajda su açıp yup so kupalkalı eden bilen dessen de şon günäsi.
Yananim eginden aşağı bar yeğine çenni. Yön içi görünüp dur kapron. Bolyaman onca musulmanı gelişen datmış o. Bilik koyun ediyi cemaat. Ayal adam kıyamet mahşer gününü öňemaydypdyk yine de atla diýär. 4 adamini ayal adam doğdu hak edip bilýär gapdaly bilen. 4 adamini. Birlenci qaqatyna keder diýär. Kıyamet mahşerine doğdu hak etmeli bolýar ayali. Durun. Men öňüme qaqam haykuş diýmedi. Eger qaqam haykuş diýsedi, men bu işimden galardım diýip qaqany öňe tutar diýär. Eger qaqaty haykuş diýen bolsa, onu bir zaňarlygy neden bolsa, qaqat halat bolar emma ay bolýarlar başaşyr git, näme boldan şo bolýar bolsa, deň derejede namaz okasa, näme tapawut deň derejede bile gitmen cehenneme, naudzubillah. Eger ýok qaqat düzedip bilmeýänler, erkek doğanyna kidibiler diýär. Erkek doğan düzetçek bolupdyr, düzelmeýänlermi? Onda erkek doğany halas bolady, emma ay näme boldan şo bolyp gözüni yuman bolsa, deýuslyk eden bolsa, naudzubillah, o da cehenneme bile gider diye. Yok, erkek doğany qaqaty düzedip bilmeýänler durmuşa çykypdyr. Nikaly äri düzeden bolsa, onda ol gaýnatasynym, gaýnagatynym halat edýär. Özüni de halat edýär, ogluny da halat edýär. Yok, ay näme boldan şo bolsa, ay diýip bu da etçegin edip bören bolsa, ayalynyň öňüne haramlygyny öňüne almadyk bolsa, onda bu erde gitti, qaqada gitti, o ağası da gitti. Yok, Allah bir oğlu nesip edipdir, oğlu da, oğul näme de bolsa süýjü de, ejejan beýledel, ejejan bu haram zat, bunun daştadır oli, bu cehenneme erçek zat, bu Allah'ın näerdalygyna erçek zat, bu zatdan saklanaly diýip, ejesini haramlykdan alyp galan bolsa, onu qaqatyny da halat edýär, daýysyny da halat edýär, babasyny da halat edýär. Yok, bu da ay näme bolsa şo bolsunday çağamay özü bilýänlerler diýip haramlygyny gözüni yumsa, şu ayal maşgala kıyamet mahşer gününde eden haramlıklarından dolayı öňüne qaqatynyň, erkek doğanynyň, äriniň we ogullarynyň öňüne çykman eden haramlıklarından ýana qaqatyny da, erkek doğanyny da, ärini de, oğlunu da cehenneme deň derejede bilece ýanyl akidýänler edýärem. Şoň üçin gaty dikkat etmeli adamlar. Biziň ata-babalarymyzyň geyinişi, özüni alyp barşy yeterlik ol gaýry dinlere ya gaýry ýurtdaky dini başga adamlaryň geyinişine ökünüp görmeliler, öykünüp görmeliler. Ýöne günümüziň ayallaryndan gatam görmeliler. Tomuz gelýär erkek oglanlarymyzdan birazcık bir dikkat edin özüňize. Bir daşa ýurtda okak gelýärlerden saçlaryny ol eýesiz goýun ýaly, gyrkylmadyk goýun ýaly edip saçlaryny hüzzür düşüp ýadan dar geyinýärler. Berekeler begenýär. Göwnüde degesimiz gelen ak edi cemaat meçide de gelýärler. Namaz secdäge diýär ýarty göwrek açykda araw. Bolmany içinden maýke geýär. Bolmany meçitlerde don tahýa goýulýar, don tahýa geýär. Erkekler onu ýalak dar geyinip bir Türkmene gelişmejek, musulmana gelişmejek sypatda geyinse, onuň aýallarymyzdan aýsat gatam görmeliler. Birazcık bir salihatly, musulman adama gelişýän bir gylyk häsiýetde sypatda geyinjek bolmaly. Dogry döwre berade bolmalylar, ýöne gözünem çykarmalylar edýärem. Dogry täze namada gireni ürküdmeliler, yumşaklyk bilen aýtmaly. Ýöne her bir zadyň çydygy ýagşy. Her bir zadyň özüniň çydygy ýagşy edýärem. Mal o çydykdan daşyna çykyp bar ýurahy, o ekiniň içine çykyp gitdiler. Erkeklerim, aýallaram, din aýallary käýemeliler. Arada bir ýeri gelýär. Ay mama şu aýallara wagt edip bir käýe aýdan bular ýarym ýanyň aşlaýyp tom saýlarda ýadyma düşýär tomyň soňlary. Köşeň özüne kagaz diýdik, özü tonyp gitdi. Bir göreňde we şu türkmen maýdy ýer ýalylar. Bir hiýlekdäre bir türkmen ogluny gelişýän sypatda edýärem. Saçlary şu gaş bir en gulogam görünek, zadam görünek. Ol Peygamber aleyhisselam saçını östürüpdir, saçını plan edipdir diye. Peygamber aleyhisselam yürüyüş edilýän, cihad edilýän döwrüň kän wagtynda saçını firmana, saçını kesetmäni eldenmedik wagtynda saçını östürüpdi diýjem. Keypine owadanlyk üçin saçını östüren näl Peygamber aleyhisselam. Peygamber aleyhisselam köplen saç fiýrik saçy kiçik bolan Peygamber aleyhisselam. Ol peygamber doğru arasa saklasan bolýar, ýöne bir gelşik gelje etseň de onu bir hüzzürdip, onu din wediýeti bilen eden ak mal kıyaslamadan.
Şol daşyrut Ukrainada Orfiyetde okak gelýärlerden şu taýdaklary meň edecek bolup edýärler. Onu ýal etmeliler dediği zaman. Birazcık özümüzün kimligimizi bilecek bolmaly. O özümüze birazcık çekidüden berjek bolmaly dediği zaman. Şoň üçin gaýrat edelim, ayal gıýlanmaz. Bir de günümizde hammamlar var dediği zaman. Inni setra awrat barady gıýtgaz gaýtsak bolýan. Günümüzdeki hammamlarda umumi olup üýşüp suwa düşülýän ýerlerde ayal adamlara hadis şerife göre dogry däl gitmek umumi hammama. Bir Peygamber sallam hadis şerifinde aýdy, näme diýen? Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La tadkhulanna imra'atun muslimatun il hammama illa min saqamin. Yani Müslüman ayal umumi ýuwulunýan hammama barmasyn. Megerem kesel bolup diňe gyzgyn suw derdine derman boljak bolsa barsa bolar diýipdir Peygamber sallam. Şonu ýalyp ajilligi, öýüne şon mümkinçilik bolman, ödem kesel bolup o şon ýaly ýagdaýlarda barabiler diýdi, emma umumi hammama barmaklygy dogry däl. Erkeklere umumi hammam dogry, näme üçin ayallara dogry däl diýdi? Erkekleriň setir awrady göbegünden diýdine çenli. Ondan ulurak bir palaten tany birini gowadyp oragada üýşüp suwa çönleriniň awrat ýer görkezmän suwa çönleriniň ziýany ýok. Galen yer görünen awrat däl, ol haram däl. Emma ayal adamlar üýşüp hammama barmaly bolsa, ol ayal adamyň hemme ýeri awrat. Yüzi, gulagynyň ýumşaklygy, saçynyň çykýan ýeri, eňeňiniň aşa alkymy, şol aralyk yüzü görünüp, diňe yüzü görünüp bilýär, goşary biram topagyndan aşağı görünüp bilýär. Galan ýeri awrat. Onu ol diňe erkege awrat haram diýilligi däl ol. Özünün özüge, öz gyýdynyň ýa birde özünün özüge ayal maşgalalary da görmeklik haram ony. Diňe erkeklere görmeklik däl. Şoň üçin umumi hammama barmaly bolsa ayal maşgalalaryň awrat däl ýeri ýok. Şoň üçin olar bir-biriniň awratlaryny görmesin diýip o da haram edilen. Şoň üçin şu wagtlar bir dikkat etmeli, gayrat etmeli. İnşallah Allah Tebaraka ve Taala'nın ve Peygamber Aleyhisselam bizim bu dünyamız için ve o dünyamız için aýdýan hayırlı işlerini öwrensek, ona amal etsek, inşallah iki dünyada da hayır tapanlardan bolar inşallah. Wagtymyzyň dowam bar edi jemaat inşallah inniki jumamyzda dowamyny siziň dikkatyňyza ýetirer. İnşallah amal etmeklik her birimize Allahu Teala nasip etsin. Aýdana da, eşidene de. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين الله أكبر.